Pakistan'ın Demirazık günwatarındaky Peshawar şäherinde poliomiyelte garşy Tanzym edýän toparyn golaýynda bomba ýaryldy. Partlamada polisiýanyň ağzyndan 2 şäheriniň ölendigi, başga da 10 çysynyň ýaralanandygy aýdylýar. Pakistanda Taliban poliomiyelte garşy Tanzym kampaniýalaryny günwatar tarapyndan musulmanlara garşy gönükdirilen bir çäre hükmünde häsiýetlendirenden soň saglyk işgärlerine hüjümler artdy. Qırgızstanyň Isyk-Kul regionunyň merkezi şäheri Karakolda ýüzlerçe demonstrant ýygnanyp, milli kumtor altyn gorunyň hususiýetçiligini üýtgetmek planlaryna protest geçirdiler. Şutumut bu regionda adatdan daşary ýagdaý ýyglan edilipdi. Şol wagt müňlerçe protestçi bu goruň millileşdirilmegini talap edip polisiýa bilen çaknaşypdy. Gürrüňi gidýän altyn goruny häzir Kanadanyň Centera Gold kärhanasy dolandyrýar. Owganistanyň prezidenti Hamid Karzai çykyş edip, öz hökümetiniň geljek ýylyň aprelinde geçiriljek prezidentlik saýlawlaryny Dalaşgar höküminde hasaba alynan kandidatlaryň hiç birini goldamajakdygyna aýtdy. Medeniýet ýygnygynda Karzai Taliban hereketine ýüzlenip, olary prezident we geňiş saýlawlaryna gatnaşmaga çağırdy. Tataristanda sowda sergisini gurnaýjylar dünýäniň iň uly çysligi diýip häsiýetlendiren önümini görkezdiler. Halal sigaretinden ýasalan 180 metr çyslyk Kazandy geçen Euro-Asia Expo 2013 sergisine çykaryldy. Onu taýýarlamak üçin 200-den gowrak aşpaz gatnaşdy. Siz Azatlyk radiosynyň suwunky täzirkleri bilen tanyş boldyňyz.